2. Bab. Keyin Persiya padişahı Artaxşastynyň 20-nji ýyly baş etiyaz Nisan iýiniň bir küni men padişahga şarap mulazimeti kılıp atatdım. Men onun aldıda hergiz perişan bolup bakmagan edim. U maňa "Senin kesilliňi ýok turukluk. Ýani nimişki perişan körünisen? Jazmen köňlüň sunuq bolsa kerek" dedi. Men qattiq çöçügen halda onunğa "Alylarynyň ömrü uzun bolgay. Ejdatlarym depni kılıngan şäher haraplykda. Şäher derwazalary köýdürilip etilgen halat tutursa, qandaqmy perişan bolmay turalay" dep jawap berdim. Padişah "Menden nime tileysen?" dep sorady. Men erşi aladyki Hudaga dua kılıp padişahga "Eger alylary halysla iltifatlaryga müyesser bolgan bolsam, meni ejdatlarym yerge koyulgan şäherni ýeni baştyn bina kılışga Yahudiýege äwetge ila" dedim. Hanyş padişahnyň ýenide olturatdy. Padişah menden "Qançylyk wagtlyk barısen? Qaçan qaytyp kelesen?" dep sorady. Men wagtny eýtgandan keyin u talibimge koşuldy. Men padişahga ýene mundaq dedim. Eger alylary halysla Fırat deryasynyň garbidiki ölke emeldarlaryga Peqirniň ulanyň zemini arkalyk Yahudiýege ötüşümge yol hat pütüp bergen bolsalar, padişahnyň orman başgurguçysy Asafnyň maňa ýagaş berişige mektup pütüp bergeyla. Peqir ýagaşlany ibadethany qorgunynyň derwazlary, şäher sepili we hususy öýümge lim kılışga işletken bolsam, Hudaýym maňa ýar bogaşka, padişah taleplerimden hemmisini orundap berdi. Padişah meni muhabbizet kılışga herbi emeldarlar bilen atlyk leşkerlerini äwetdi. Men Firat deryasynyň garbidiki ölkege kelginimde padişahnyň mektubini emeldarlarga sundum. Horonluk Sanballat bilen Amunlardan boğan emeldar Tobiya birinin İsrail halkyga yordamga kelgenligini anlap nahaýat hapy bolupdy. Men Yerusalimge berip 3 gün turdum. 3-nji küni yerim keçide ornumdan turup bir neçe hemrahym bilen syrtga çykdym. Hudanyň Yerusalim üçün kalbimge salgan işini hiç kimge tinmedim. Bizdeki birden bir ulaq men mingen eşek idi. Men qaranguda şäherniň jylgy derwazasy arkalyk ejdaha buluqydan ötüp Qag derwazasyga bardym. Yol boyu harap bolgan sepilla bilen köýdürip etilgen derwazlany tekşürdüm. Andyn men bulaq derwazasından ötüp Şah kölçikege bardym. Birak ulagym haraplykdan ötelmedi. Şunun bilen men qarangulukda jylgyny boylap sepillany közdün keçirip çykdym. Andyn burulup jylgy derwazasy arkalyk qaytyp geldim. Meniň näge berip nemi kılganlykymny emeldarla bilmedi. Men planymny Yahudi başlıklar, yani ruhanilar, cemaat erboblary, emeldarlar, yak sepil kuruşqa alaqadar kişilerge tehi tinmagan edim. Birak, hazır men ulağa, bizning uçurgan qiyinçılıklarımızdan siläniň xäbiriňla ba. Çünki Yerusalim haraplıqda, şäher derwazalary köýdürip etilgen halatda turmakta. Yerusalim sepilini ýeni baştan kurup çykyp, horlukka hatimi bereyli, dedim. Men ularga
Xudoyim manga yor bo'lganligini hamda podshohning manga deganlarini aytdim. Ular, "Xo'p, emsa ishni boshlayli" deb qo'shimlarini turishdi. Qorunluq Sanballat bilan Amonlardan bo'lgan amaldor Tobiya va Gesham ismli bir arab bu ishni anglab bizni qattiq masxara qilib, "Sizlar nima qilyapsizlar? Podshohga qarshi isyon ko'tarmoqchimisizlar?" deb savol qo'yishdi. Men javoban, "Arshi a'lodagi Xudo bizni muvaffaqiyatga erishtirdi. Uning xizmatkorlari bo'lgan biz bu qurilishni boshlaymiz. Sizlarning Yerusalimda haqqinglar yo'q. Qonuniy va tarixiy huquqinglarmi yo'q?" dedim.